Türkmenistan derwede sevtinini onlar söýülýär ýanyp duran we ýurdun esas syýahat nokatlarynyň biri bolan açyk gaz ýatagyny ýapmak kararyna geldi. Bu meýil Türkmenistanyň halkara medeniýetini neft gaz senagaty bilen bagly howa goýberýän zäherli gazlarynyň möçberi sebäpli bir näçe gezek berk tanqid edilmeginiň ýa-da gawat geldi. Şeýle-de Türkmen prezidentiniň gaz eksportyny köpeltmek baradaky nobatdaky talaby Ýewropa Birleşiginiň esasan ýalňyş söwdasyny edýän Aşgabatyň ünsüni ýene bir gezek ykdysady diversifikasiýa etmek meselesine çeken ýylynyň ýa-da edildi. Döwlet başçysyny Gurbanuly Berdimuhammedow 7-nji ýanwarda geçiren hökümet meclisinde köp möçberde ýetirilýän tebii gaz barada gurrun edip bu ýagdaýyň ekologiýa uzak ýyllar bäri ýanyp duran gaz ojagynyň golaýyny ýaşaýan adamlaryň jan saglygyna ýaramaz täsir ýetirýändigini aýtdy. Şeýle-de prezident eksport edip epesli möçberde giýirde alyp boljak çiý malyň ýetirilýändigini belläp, vice-premier Şahym Abdurrahmanowa alymlary ýygnap, eger gerek bolsa daşary ýurtly geňeşdarlar hem çekip bu ýanyny söndürmegiň çözgüdini tapmagy tapşyrdy. Aşgabatyň 260 kilometrlik demir gazygyna ýerleşýän derwede ýanyp duran gaz ojagy sebäpli alymlaryň we jahan keşdeleriň ünsüni özüne çekýän nokadaýlandy. Hökümetçi Türkmen portal nesiriniň maglumatyna görä, Sowet geologlary 1971-nji ýylda bu sebäpdäki tebii gaz ýatagynyň üstüne açyp guýuny biroglap başlanlaryna onuň çökmegine sebäp boldular. Şeýlelikde gaz tapylan ýerden ullokan çukur emele geldi we adamlaryň we mallaryň gazdan zäherlenmeginiň öňüni almak maksady bilen wagtyň geçmegi bilen ýangyn azalar diýip geologlar ony otlamak kararyna geldiler. Emma muňa garamazdan diametri 60 metr, çoňlugy 20 metr deň bolan gaz çukurundan syzyp çykýan gaz suwuna çenli ýanmagyny dowam etdirýär. Kanadaly meşhur syýahatçy we gözlegçi George Coronis 2013-nji ýylyň noýabr aýyny gözleg geçirmek we nusgalary ýygnamak üçin krateriň düýbüne aralaşdy. Ol ýokary temperaturada krateriň düýbünde ýaşaýan bakteriýalar tapmagy başardy diýip hökümetçi nesiriň habaryna berilýär. Şeýle-de derwede ýanyp duran gaz kraterini ýapmak meselesiniň ilkinji gezek 2010-njy ýylda Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan gozgolanyny aýdylýar. Ýöne bu meseleniň şu wagty senli, ýagny halkara medeniýetini bir tanqidlanýança çözülmän gelmeginiň anyk sebäbi aýdyňlaşdyrylmaýar. Azatlygyň Bloomberg nesirine salylan habar berýäli Türkmenistan planetany gazaryan metan gazyny syzdyrmagyň möçberi boýunça dünýäde iň ýokary derejeleriň birine ýelýär. Bloomberg nesiriniň geçen ýylyň 19-njy oktýabrynda çap edilen Türkmenistanyň Hapasır adly makalasynda ýurdun tebii gaz ýataklarynyň we iri gaz geçirjileriniň golaýyny howa goýberýän zäherli gazlaryndan ullokan arada bildirilýär. Şeýle-de nesir Kanadanyň howa ýyňylýan gazlary göýekçilik edýän kompaniýasynyň 2019-njy ýylyň başynda Türkmenistanyň senagat tesgalarynyň bir bölegini häzir kwata çenli görülen iň uly metan sızmalarynyň birini tapanlygyny aýdýar. Geçen ýyl Türkmenistanyň Hytaýdan alan kars serişdeleriniň ödülenligi şol wagtda orsiýete eksport edilýän gazyň möçberiniň hem 2 hesse artdyrylanlygy habar berildi. Emma muňa garamazdan hökümet tanqidçilari ýurtdaky azyk gytçylygyny we işsizligiň ýokary derejesine, ilatyň işleýän böleginiň alýan aýlyk haklarynyň ýygyderli gymmatlaýan durmuş bilen deňeşdirilenine ören az bolmagyny salgylanyp, neft gaz söwdasyndan gelýän serişdeleriň köplenç manysyz taslamalary harçlanýanlygyny öňe sürýärler.